بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. إن شاء الله تعالى بون خالص ديرتمل الشيخ الإسلام محمد ابن عبد الوهاب رحمه الله Sittetul usul diyen risaletinin 3. aslına gelip yettik. Yani 3-6 asıl diyen risaletinin 3. aslına yettik. 3. aslına da ne diye? Enne min tamamil ictimai ve sem'i ve ta'ati limen teammara aleyna velev kana abden habeşiyen. فبين النبي صلى الله عليه وسلم هذا بيانا شائعا ذائعا بكل وجه من أنواع البيان شرعا وقدرا، ثم صار هذا الأصل لا يعرف عند أكثر من يدعي العلم فكيف العمل به ديا. Üçüncü asıl nama ehl-i sünnet vel cemaatın nama usul i'tikadına nama iman i'tikad meselesine en esası asılların biri olum Allah Teala nama kimi hayta bir musulmanı bize baş edip koyan olsa şu baş bolan musulmanın kimligine seyretmesizden erken adam mı, kulu adam, ağa adam mı, kara adam, bay mı, garip, şonu seyretmesizden ama şu musulmanın başına boyun olmak, itaat etmek, ve şonun başına dolanmak, karşısına çıkmasızlık. Şu babatta da Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem beyan etti, beyanen şai'an, yani hemme yeter derecede beyan etti, hemme düşünür derecede beyan etti, zai'an ve ödüm şu asıl şu beyan hemme yerik yayradı. Bi kulli vechin min enva'il beyan şer'an ve kadaran. Bir görünüşte beyan var açıkladı Peygamberimiz. Yani son qıynan faqam name diye thumma sara hadal asıl, yani şu asıl Müslümanların padişahlarına boyun olmaklık aslı, onun karşısına çıkmaklığın haramdığını la yu'rafu inde ekser men yedda'i el-ilma diye. Men alamını diyenlen köpüs eyyamnama şu aslı yattan çıkardılar diye, unuttular diye, bilmediler diye. Fe keyfel amelu bihi, in şu asıl giden mağza nereden amel etsinler diye. Şunlukta mı? Bu nama metin. Yani ehl-i sünnet vel cemaatın nama tekfirlerden, havarişlerden, ara tapavutlarının biri. Nama tekfirlen in havarişten in esas alamatlar ne alamatı var? 2 alamatı var. Birinci alamatı nama günah edene kafir diyorlar. Ulu günah edene kafir diyorlar. Ve kafir diyen sonra kanı halal, malı halal, gıydı gırnak diyorlar. Ve şolon kafir diyenine bir kafir diyemese de nama onu da kafir diyorlar. Bula havarişten tekfirlen birinci in esas alamatları. İkinci alamatlar nama Müslüman padişahı nama birden ecizler. Şunun ya sevlük kulen ya da imanı kavuşap kâvir günahlar edayse nâme diyorlar, karşısına çıkmalı, vacip diyorlar. Şunun mu? Hükman karşısına çıkmalı. Nâme Müslüman padişahının karşısına çıkıyorlar. Şunun için havariş dediler. Ama ehl-i sünnet vel cemaat nâme her bir günah edene kafir demeyiz. Bizde kâvir günahını etse kafir oluyor, kâvir günahını etse kafir olmuyor. Mesela Allah sevse kafir oluyor, Müslümanı sevse nâme günahkar oluyor, öldürülmeye. Yani gıynan sağlam nâme diye Şeyh Muhammed ibn Abdülvahhab rahimahullah ilim milliyanın nâme köpüsü şu aslı bilene. Fakat şu asılla nâme iki tarafa katma karşı oldu, bir tarafa ortalık oldu. Müslümanların padişahı var da oğlanlar 3 mezhep var. Şunun mu? Müslümanların padişahı var da 3 mezhep var. Bir mezhep nâme dedi. Müslümana padişah olan, Müslüman mı olsun? Takva olsun ya da imanı eciderek günahkar olsun. Nâme? Çala bir zat gördü mü karşısına çıkmalı yani. Şunu mu? Müslümanın padişahı nâme? Müslümanlara padişah olan, Müslümanım mı olsa? Yani bir yanlışlık koyuverdi mi havarişler nâme diye? Onu tağat etmek bolunuk diye, onu ayırmalı diye. Bunlar nâme ettiler? Müslüman padişahını ayırmaklıkta öte geçtiler. İkinci topor nâme? Murciyeler. Murciyeler nâme etti? Müslüman padişah itaat etmeklikte öte geçtiler. Bir adam padişah oldu mu kafir mı olsa nâme karşısına çıkmalılar yani. Şunu mu? Ödünü nâme İslam'a yön koydu mu Allah sevsin, dine karşı gitsin, şirk yeretsin, şirk revaçlandırsın, Allah'ın hükmünü depelesin. Nâme diyorlar? Karşısına çıkmak bolana, karşısına çıkanlar nâme havariş diyorlar.
Emma ortalıkta kim? Ehli sünnet vel cemaatın akidesi. Ehli sünnet vel cemaat nämetdi? Musulmanın padşahını nämetdi? Tapawutlanırdı. Ve soňam etýän günäsine görä äser etdi. Adanmy? Namadan soň alalyňmy? Ertel alalyňmy? Bolýar inşallah adandan soň alaýyn. Bismillah. Yaňy näme durduk? Musulmanyň näme häkimetleri barada, musulmanyň başlary barada näme? İslamda 3 mezhep tapylydy, dogry dämi? Hawarişler näme? Musulmanyň padşahyny derňemekde öte geçdiler danim ejizler, ya säwlük bilen bir sanak meselede ýalňyşlar näme etmelidiler? Gonu musulmanyň padşahyny kapyr töhmeden atyp garşysyna çykmalydylar. Murci'eler näme diýdiler? Musulman prezidentine, musulman padşahyna näme itaat etmeli bäbine öte geçip näme etdiler? Hatta dinden näme dolu çykyp kapyr bolan padşah da näme? Kapyr diýip näme ondan el aýry bilmediler. Şoňa da itaat etmeli, boyun bolmaly diýdiler. Emma ehli sünnet vel cemaa rahimahumullah olan mezhebi näme? Iki mezhebin arasynda näme? Aralyk. Musulmanyň padşahyna näme? Boyun bolmaly diýdiler we eden günälerim näme? Şonu dinden çıkmagyna näme sebäp bolmasa, şo günah sebäpli padşahyň garşysyna çykmalylar diýdiler. Näçe günah etse de seretýär. Şo günah padşahyny musulman adından çykarýarmy, çykaranak. Musulman adından çykarmadymy, musulman hukmani suratda näme musulman padşahyna boyun bolmaly. We garşysyna çykmalylar. Günah sebäpli musulman padşahyň garşysyna çykanam kim bolýar? Hawariç tekfir bolýar. Indi şu meselede näme etdi? Köp adam ýalňyşdy. Hawarişler ýalňyşdy. Musulman padşah günah edende näil gatnaşmaly onu bilmediler we murci'eler ýalňyşdy. Musulman padşahyň eden günäsi dinden çykarýan günah bolsa nädip gatnaşmaly. Onu bilmediler danim dinden çykan padşahlaryň da boyun bolmalydylar. Kapyr padşahyň garşysyna çykanda näme hawarişdiler. Bular beýdip ýalňyşdy. Indi näme açıklaýar? Şeyh Salih el-Fawzan näme diýär? El-aslu es-salisu ta'atu waliyul amr al-muslim. İnsan qaydynyň aşagynyçylyň, wasfanyň. Näme baş tutanlara taat etmelik. Näme ehli sünnet vel cemaatın akidesinde näme en esas akidelerin biri. Sebäp diýsen näme baş bolmasa näme diýär? Gowralaş diýär. Şoň şu asıl musulmanyň başy bolmasa, padşahy bolmasa, emiri bolmasa, häkimi bolmasa, ol musulman cemaat näme dagamaklyk bilen bolýar. Şoň şu musulmanlar näme tawhidde dinni agdylar bir bolşýarlar, musulmanlar näme padşahyna da agdy bir bolmaly, näme hemmesi yerli yerden musulman padşahlaryň näme taatyna geçmeli. Ýöne näilek wagtda bolmaly şo biziň musulman ýani boyun bolmaly ýani padşahymyz şeýhin aýşalyk el-muslim, musulman bolmaly. Düşündiňmi? Ma musulmançylykdan çykdymy, musulman näme eýem ol biziň padşahymyzda. Düşündiňmi? Yani musulman bolmalylar ise käbir düşünýär, yani diňe hristiýan ýa ýewrey gözüňe tutýanlar diýär. Ýok. Ýewrey bolsun, hristiýan bolsun, kommunist bolsun, mason bolsun, şaý bolsun, düşündiňmi? Ýa-da ateist bolsun. Şular näme musulmanyň padşahy. Taýp, näme üçin şu asyl bol? Ehli sünnet vel cemaatynň akida salyny şu mesele. Sebebi li'annahu la yetimmu hada al-ijtima' illa bi ta'ati waliyul amri. Sebäp diýsen näme agdy birlik gelmeýär. Ta näme musulmanyň başyna taat edilmese, musulmanyň başyna boyun bolunmasa. Diýsen näme musulman padşah boyun bolmak näme diýdik? Usul itiqadymyzdan biri. Boyun bolmaklyk näme üçin farz edildi? Diýsen boyun bolmasaň padşah saýlanyň näme peýdasy bar? Düşündiňmi? Boyun bolmasaň plan men emirim diýeniň näme peýdasy bar? Şoň üçin näme boyun bolmaklyk hukman. Sebäp diýsen näme diýär? Fel-ijtimaa illa bi imam. Zaten imamsyza cemaat döremeýär diýär. Wala imamata illa bi sam'in wa ta'a. Wa imamam näme? Imam haqqy hukugyny gazanmaýar diýär. Ta o imamyň näme diýilen zady dinlenmese ýa-da ol imamyň, yani imam diýiligi musulmanyň başy, ýa-da ol imama näme itaat edilmese diýär. Düşündiňmi? Şoň üçin cemaat boljak bolsa näme bolmaly eken? Hukman o cemaatda baş bolmaly eken.
musulmanlara näme padşah, halifa, emir bolmalaken. O emir boljak bolsa hukmani suratda ol emirin diýlenleri dinlenmeli, buyrulanları edilmeli we oňa näme itaat edilmeli. Fe waliyul amr al muslim ja'alahu Allahu rahmatan lil muslimin لإقامة الحدود والأمر بالمعروف والنهي عن المنكر ونصرة المظلوم من الظالم وحفظ الأمن. Sonra nämetdi ilka musulmanlar padşahı barada nähilek bolmaly. Onu aýtdy. Musulmanlar padşahı barada näil gatnaşmalyken boyun bolmalyken, diýen etmeleken, yardamçy bolmalyken. Eden günahlarym näme şoň dinden çykmaklygyna sebäp bolmadymy? Eden günahsyna seredip ondan näme tagatdan boyun gaçyrmaýar. Enni musulmana baş bolan nähilek bolmalyken. Bu näme raýan gaýdanlamyz raýatyň boynuna qaky. Padşahın raýatlarynyň boynuna qaky näme? Raýatlar boyun bolmaly. Itaat etmeli. Emma padşahın boynuna raýatlaryň haky näme? Ene ýydyň naqy. Näme? Musulmanlaryna näme? Allah Taala onu rahmet edip berdi. Allah Taala'nın rahmetinden musulmanlara näme? Baş edenligi. Sebäpden näme musulmanyň başy bolmasa näme bolýar? Hem dagamaklyk bilen bolýar. Eýem padşahın öýde näme? Allah tarapyn bize berilen rahmet bolsa, padşahlar raýatlara näme getirmeli bolýar? Rahmet gelmekliklerine sebäp bolmaly bolýarlar. Li iqamatil hudud, näme? Hududlardy keltmeli bolýarlar. Hududlardy keltmelidigi, yani jenayetkara näme? Dinin çäresine görä näme? Çäre görmeli bolýar. Şunuňmy? Zina edene dinin çäresini görkezmeli bolýar. Ogurlyk edene dinin çäresini görkezmeli bolýar. Allah söwgüne, dine söwgüne näme? Dinin çäresini görkezmeli bolýar. Wal amru bil ma'ruf we näme? Hukmani suratda özi ya da guramalar gurmaly, ya müftiler, qadylar goýmaly, ya ulamalar, taliplere ursat bermeli näme? Halkyna, raýatyna gowlukda, gowdatlar öwretmekligi. Ve nehy anil munkar ve munkar zatlardan gaýtarmaly. Hukman raýatlar musulman padşahynyň boynuna şu haklary bar. Ve nusratul mazlumi minaz zalim ve näme? Birine zulm edilen bolsa musulman padşah näme? Zalimden näme? Hakyny alyp bermeli. Ve hifzul amn ve raýatyň içinde näme? Aramlygy saklamaly. Raýatynyň arasynda dawa jenjeliň bolmakyna, uruş bolmakyna näme? Ursat bermeliler. Diňe näme? Padşahın haqqı yok raýatda. Raýatyň padşahda näme? Haqqı bar eken. Hada min rahmetillahi azza ve cel. Was-sahaba lamma tuwfiya ar-rasul sallallahu aleyhi ve sellem lam yedfinuhu hatta bay'u imamahum. Näme? Musulmanlara näme? Allah Taala baş bolmaly diýen, baş bolmaly, baş edeniňem näme? Allah'ın rahmetinden. Yani musulman kowmy, musulman ummat, musulman cemaatynam hukman başly bolmaly Allah Taala. Şolam Allah'ın näme rahmetinden. Şoň üçin buňa düşünen sahabalar näme? Peygamberimiz ölenden soň ta öýlerine imam melleýänçiler peygamber jaýlamadylar diýip. Şunuňmy? Sebäp diýsen näme? Ýa-ni diýip Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem öldü enten jetedem ýanymyzda ýatyr. Şunuňmy? Eýem birine sen imam diýip beýlek adamlaram şoň tagadyna salmaklyk aňsat bolýar. Şoň üçin peygamber gömmediler ta imam bellenýär. Emma peygamber gömülen bolsa, şunuňmy? Bir kundan soňam gelibem, dawa innem gelin baş belläliň diýse, belki näme? Agdalyk döreme ahmaly. Belki näme bir-birine nägilik döreme ahmaly. Şoň şüp näme? Sahabalar peygamber gömmen ilki bilen nämetler öýlerini imam bellädiler. Ebu Bekir radıyallahu anhuny halife bellediler. Soňra peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem näme akidip jaýladiler. Tayyib, li'annahum yakhshawna min al-ikhtilaf wa min al-fitna. Sebäp diýsen näme? Peygamber gömüp soň imam imam bellemeklik soňa goýan bolsalar belki fitne turardy, belki agdalyklar dörärdi. لأنهم يعرفون أنه لا يصلح أن يعيشوا ولا ليلة واحدا بدون إمام. Zaten sahabalar bilerdi, şunun bilýärdiler. Imamsız bir gece unnidem näme ýaşap bolmajaklygyny. لأن هذا من ضروريات الدين. Sebäp sen näme baş bolmaklyk näme diniň talap etýän zatlary. Din bize talap etýär hukmani suratda baş bolmaly. Şoň üçin näme mescitlerde hatda namazymyzam näme baş bilen okuyas, imam bilen okuyas. Hatta goşun şekillenede goşun maşy bolýar. Yani her bir edara bolsun, her bir pudak bolsun, şo taýynyň näme başy var edilşen galyk musulmanyň jemaatynyň başy bolmaly, halifasy bolmaly, emiri bolmaly, prezidenti bolmaly. Wa la yumkinu an yakuna hada illa bis-sam'i wat-ta'a li waliyil amr. Wa näme baş bolmaya, wa başly jemaat adam näme hiç açan agdy bir bolmaya, ta şo musulmanyň başynyň näme başyna taýat edilýänçe, boyun bolunýança. Şoň şuam Allah Taala Nisa surasının 59-njy aýatynda näme diýdi? Ya eyyuhellezina amanu
Ati'u Allaha ve ati'ur Rasula ve ulil emri minkum. Ey iman edenler, siz Allah'a boyun bolun, siz näme peygambere boyun bolun ve baş tutanlaryňyza dedi. Doğru değil mi? Baş tutanlaryňyza goşulma kim? Yani öz içinizden bolan baş tutanlaryňyza näme boyun bolun dedi. Şu ayette näme diye Şeyh Fawzan açıklana. Ba'da ta'atillahi ve ta'ati rasulihi la budda min ta'ati veliyil emr. Allah ve Resulüne itaat edilenden sonra hükmani suratda näme musulman öz padşahlarına başlarına näme itaat etmeli, boyun bolmaly. Ayetin sonunda näme minkum dik getirdi. Doğru da minkum yani içinizden näme içinizden saylanan başa näme boyun bolun diýdi. Ey minel muslimin. Şo baş musulmanlardan bolmaly. Şu näme şert etti. Dalla ala ennehu yushtaratu fi veliyil emri en yekuna musliman. Şu ayet näme delil etti? Musulmana baş bolan adam hükmani suratda näme musulman bolmalydy. Kafira näme musulmana baş bolmaklyk ýok. Haçanda musulmana kafir baş bolsa, ya musulmana baş bolup oturan näme musulman padşah, näme murtet bolsa, dinden çyksa, kafir bolsa, güýjü bolsa, ýagdaýy bolsa, näme musulmanlar bir sagada oturmana da haklary ýok. Desini o kafir padşahyny aýryp ýerine näme musulman padşah getirmek olara wajib. Taýip şu asl näme bilmeýän ýok. Her bir özüne näme ehli sünnet we cemaat diýen näme şu asly bilýär. Ehli sünnet we cemaat musulman padşahyna boyun bolmaly. Eden bir kysal ýalňyşlyk üçin näme ondan tagatdan boyun gaçyrmalar. O buyuranlardan etmeli, birden günah buyuran ýeren bolsa, ol günahyny etmeýär. O günah buyuran ýerine tagat etmeýär, ýöne garşysyna da çykmaýar. Bu zat näme giyinden ýayran, yani bilmeýän ýok. Ne bunu açıklap näme de haythu qala sallallahu aleyhi ve sellem usikum bi taqvallahi ve sem'i ve ta'a ve in ta'ammara aleykum 'abdun fe innehu men ya'ish minkum fe sayara ihtilafan kesira fe aleykum bi sunnati ve sunnetul hulafa'ir raşidin'el mahdiyyin. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem näme de usikum size wesiýet etýän takwalyk etmeklige. Bi taqvallah, yani Allah Teala takwalyk edin. Näşe men birinji wesiýetim. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ummatynyň birinji wesiýeti. Allah Teala takwalyk etmeklik näçe zatdan ibaret diýdik? İki zatdan. Buyuran zatlaryny etmek, gaýtaran zatlaryny gaýtmak. Haçan bir adam Allah'ın buyuran zatlaryny etýär we haram diýen zatlaryny gaýtýär, ana şol adam takwa. Ve semi ve ta'a. İkinji wesiýet etýän adam näme? Agzyňyz bir başa dik durmy, şoňa näme boyun bolun diýär. İtaat edin diýär. Bir zat buyursa diňläň, gulak asyn, garşyna çykmaň diýär. Ve in ta'ammara aleykum 'abdun ya hatta size şu baş bolan gul bolaýsy diýär. Birden bir gul size baş bolsa da boyun bolun diýär. Näme üçin fe innehu men ya'ish minkum fe sayara ihtilafan kesira. Çünkü diýär menden soňam siziň içiňizde biriňiz ýaşamaly bolsa diýär, Allah takdirine uzak ömür ýazan bolsa diýär, kan näme agzalyklar görersiňiz diýär. Ana şu agzalyklar görejekde o zamanyna näme edin diýär? Fe aleykum bi sunnati. Size wajib bolar gonu meniň sünnetime dolanmaklyk, meniň sünnetime ýapyşmaklyk we sunnetul hulafa'ir raşidin'el mahdiyyin. Yani sünnete näýlek ýapyşmaly? Men ýydymdan geljek näme? 4 şariýarlaryň, men ýydymdan geljek näme? Mehdiyin dogry ýoly gonyp durýan näme? Halifalarymyň näme? Meniň sünnetimi tutuşlaryna göre tutun diýär. Şoň üçin näme? Biz peýgamberiň sünnetine gaýtmaly, sahabalar gaýdyşýarlar. Biz peýgamberiň sünnetini tutmaly, sahabalar tutuşýarlar. Biz peýgamberiň sünnetine düşünmeli, sahabalar düşünýärler. Hal al-asl salisu näme şu Şeyhülislam Muhammed ibn Abdülvahhab rahimahullah altasylyň içinden getiren näme? Üçüncü asly näme? Es-sema we ta'a. Musulmanyň padşahyna boyun bolmak. Näme diýär? Isma'u we ati'u. Dinläň, padşahyna da gulak salyn. We ati'u we ona itaat edin. Ve in ta'ammara aleykum 'abd hatta size baş bolanyň asly kul bolsa diýär. فلا يمكن أن تحصل جماعة للمسلمين إلا بولي أمر مسلمين. Şoň üçin näme diýär? Hiç gaçan mümkin bolmaýar diýär musulmanlara hiç gaçan cemaat dikeldil bilmeýär diýär. Ta näme? فلا يمكن أن تحصل جماعة للمسلمين إلا بولي أمر مسلمين. Musulmanlara musulman cemaat döremeýär diýär. Ta şolary musulman padşah gelýänçe diýär. Musulmanlar başına kafir padşah gelse musulmana cemaat gelermi? Ebeden musulmana cemaat gelmeýär. Şoň üçin näme diýär? Musulmanlara musulman cemaat dörejek. O hükmani suratda olara näme? Musulman padşah bolmak. Haçanda musulman padşah bolanny raýatyny näme? Musulmançylyk gelmekine sebäp bolýar. Raýatynyň näme? Imanynyň güýçlemegine sebäp bolýar. Näme? İslamyň ösmegine sebäp bolýar. Emma musulman raýatlaryň baş kafir bolsa
ol musulman raýatyň bolan imannyň hem gitmegine o kapır paçalarına hem sebäp bolýar. Walau lam yakun za nasab arabi bel law kana mamlukan. Hukman şert näme arab bolmakda. Hatta asly gulam bolsa diye musulman mı size baş bolmy şoňa boyun bolmaly. 15-nji näme diye metiniň ýöne näme gynansa şul asl näme köpçülüklerin näme alim diýilýänlerden ýitdi diye. Ýok diye şu asl ýitirdiler diye. إن الشارح ننام دي صار هذا الأصل لا يعرف عند كثير ممن يدعي العلم فيجهلون مسألة السمع والطاعة وما لها من فضل وما لها من أهمية قينا ثقم شو أصل يا أذرنا ألم ملي أن كبثنا يعني نام يتدي مسلمانون باتشاث نايل قتنش مالون بلا نقلر دي فيجهلون مسألة السمع والطاعة مسلمانون باتشاث نادب بوين مول نادب ديانت مالي ناهيلك ديانت ملال bu zatlar bilen aklar diye ve ma laha min fadl musulmanın näme bir paça agdy bir bolup dursa nähilek faziletlari we o musulmanyň bir paça agdy bir bolmaklygyny nähilek ehemmiyeti we o zatlar bilen aklar diye. Indi alim diýilýänler bilmeýän bolsa diye fe keyfe bil awam onda näme am gezip beren alymsız adamlar nädip bilsin diye. Şoň şu döwürde näme dogumly gayratly kim bolup galdy diye adamlaryň arasynda fasara şuja' allazi ya'muru bil ma'ruf we yenha anil munkar indahum والذي لا تأخذه في الله لومة لائم عندهم هو الذي يخرج على إمام المسلمين ويخلع يد الطاعة وينادي بالثورة على الحكام المسلمين بمجرد حصول خطأ منهم أو معصية لا تصل إلى حد الكفر دي. إن غينا ثغم دي أنا كبتشلون عرفنا أمر معروف يعني نهي منكرت يعني آدمنا القول غتشاغر يعني آدمنا الإربت لتن غيتر يعني وحقيت مطلقتنا أما الله دن ماشي hiç kimden korkma yani kim ol qarlı diye musulmanın padşahına karşı çık yani. Şunu musulmanın biri musulman padşah söwse ay maşallah yürekli şunun biri näme musulman padşahlyň näme karşysına çıksa ol näme gayratly erkek saýly şunun näme ýöne bir musulman padşahlyň bir ýalňyşlyk ýa bir günah çykdymy diye küfre yetirmese de ne kafire yetirmeyen ýalňyşlyklar günahlar çykdymy diye gönü näme kafir adamlar karşısına çykýar diye kafir adamlaryň ýanynda şoňalyk adamlar näme batyr gayratly Allah'dan gorkan saýly diye. وصار حديث المجالس والندوات والمحاضرات في تتبع عثرات الولاء وتفخيمها والنفخ فيها وحتى كاور adamlaryň näme bar oturuşy mejalis nedawat diýdi. Oturuşyklar, turuşlary, muhadaratlar, geçýän dersler, sapaklary barsi diňe näme musulman padşahlyň näme ýalňyşlyklar gözlemek, olar çiğşirmek we näme raýatlar bilen näme padşahlaryň arasynda näme ýigrençler ötmek diýe. Hatta yaulul amr ila tafarruqul kelima. Şeýdi we näme musulmanlaryň aralarynyň näme agdaly bolmaklyklaryna ertýärler diýe. Ve tenfir ar-ra'iyya min ta'ati wali'il amr. Şeýdi we näme musulmanlaryň raýatlaryndan padşahlaryna bolan näme ynamlaryny gaçyryp näme olan karşısına çıkaryalar etýärler diye şeýdi we näme halkyň içinden yahtalul amn amanlyk gitýär we tusfakud dima we qanukul makluna sebäp bolýarlar ve yaulul amru ila fasad ashad min al-fasad alladhi yahsul min as-sabr ala ta'ati al-wali al-amr al-fasiq wal-zalim alladhi indahu lam yastur minhu kufrun bawahun indahum alayhi min Allah sultan. Şeýdi we näme bir musulman padşahyň bir kısanak ýalňyşlygyna ýa zulmuna näme sabredip gedenler gowdy ya näme olan bir kısanak zulmuna günahyna näme sabretmän karşısına çıkıp getirjek näme ziyanlarından diye. Amma o padşahyň hakykatda näme bir açyk delilli küfre çykaryan günahlary näme ýokdy diye. Amma kullu näme hemme adam padşah we raýat. Bu ýalňyş ýa, masum däl. Şoň şeýle näme käwir ýalňyşlyklar olary küfre ýetirmese de näme garşysına çıkıp öňkü näme kösençlerini erbet näme kösenje gelmekliklerine sebäp bolýarlar diye. Bulam näme Şeyh el-İslam Muhammed ibn Abdul Wahhab rahimahullah'ın näme 6 asl diýen näme kitabynyň risaletiniň 3-nji asly. Enne näme şu taýda açyklamaly, izahatlamaly bar. Ene biziň akydamyz şundyňmy? Kimde kim özüni selef salih diýen bolsa, musulmanyň padşahynyň akydasy şuňalyk bolmaly. Enne biz näme diýär? Şu taýda musulmanyň padşahy barda özümiziň näme akydamyzy aýtýar. Şu akydamyzdan näme Şeyh Salih el-Şeyhiň näme diyen sözlerine. Şeyh Salih el-Şeyh'ten soralya. Tanıyansın Şeyh Salih. Şeyh Salih el-Şeyh'ten soralya. Musulmanın padşahı bilen musulman raýatlar näyle gatnaşmaly diýen soraga jogap berende näme diýe? Musulman padşah iki adamyň biri diýe. Şunumy? Biziň öňümizde adammy? Dogry dämi? Ýeriň ýüzündäki adamlar
näme entek yetişmedik çağa değerli o bizim hasamızda değil. Umumi akıllı var adamlar yerin yüzündeki yetişen adamlar bizim öňümizde ikiň biri ya musulman ya kafir ortalıkta adam mı? Yok ya musulman ya kafir. Edil musulman padşalarım näme diýär Şeyh Salih? Ikiň biri ya musulman bolmaly ya kafir bolmaly. Doğru değil mi? Kafir bolsa düşnükli. Düşündüňmi? Kafir musulmana padşa bolanok ýöne kafir padşa geldi de näme etdi? Koloniýa dip basyp aldy. Bu meselesini gurulýar. İkinci görünüşi kim diye musulmanyň näme padşasy musulman ne? Doğru değil mi? Musulman padşa bilen raýat näil gatnaşmaly. Musulmanyň padşasy näme? İki görünüşli bolýar. İlka iki diýdik. Ya musulman bolmaly ya kafir bolmalydyr. Musulmanam iki görünüşli. Ya takwa musulman padşa bolmaly ya da näme? Ya da näme bolmaly? Fasik musulman bolmaly. Düşündüňmi? Takwa musulman bolsa mesele gutardy. Allah Taala näme etsin? Her bir musulman raýatlaryna näme? Musulman padşalar näme? Şeydi bagşyş edip peşkeş edip bersin, rahmet edip bersin. Inne bizim näme musulmanyň padşasy takwa bolsa näme etmeli? Boyun bolmaly. İtaat etmeli. We köpçülüğün içinde näme cemaatlarda, cumgalarda näme padşamyz üçin dilek etmeli. Hatta namazlarda secdelemede de dilek etmeli. Doğru değil mi? Tayyip inne näme padşamyz musulman ýöne fasik, araq içýär, zina etýär. Käwat näme etýär? Namazyny taşlaýar. Käwat zulüm etýär. Ýöne şuň etýän günäleri şuň dinden çykmaklaryna sebäp bolmaly. Bolmady. Näme etmeli? Boyun bolmaly. Şuňa da boyun bolmaly. Tagat etmeli. Şuňa musulmanyň agyzy jem bolup durka bir jemaat şuň garşysyna çyksa kimin toporuna bolmaly? Musulman padşaň toporuna bolmaly. Şuň garşysyna çykanyň kimligine seretmesinden öldürmeli. Olam Peygamberimiň näme buyrugy? Kainen men kanni. Kimem bolsa öldürün diye. Musulmanyň näme agyzy bir padşa dik bolup durka, ha? Aňardan başga baş çykdymy? Başyny kakyn diye. Kainen men kan kimem bolsa. Ýöne fasik söwmelimi? Söwmeliler. Köpçülükde aýbyny aýtmalymy? Aýtmalylar. Mescitlerde, munberlerde näme gargyş etmelimi? Etmeliler. Kitaplarda, kasetelerde, wagızlarda söwmelim aýbyny açmalymy? Açmalylar. Näme etmeli? Şoňa ýagşy dilek etmeli. Fasıgam bolsa musulman padşa alkyş aýtmak, ýagşy dilek etmeklik. O iki ýüzlülükden, ol ýallaqlykdan, ol biziň akydamyzda. Hökmani suratda näme? Köpçüliklerde ýagşy dilek etmeli. Nesihat näme etmeli? Nesihat etmeli. Nesihat näde etmeli? İki çäk, yeka etmeli. Emma kafir näme? Munbere galanna agzyndan geleni söwýär. Olsun ehli sünnet we cemaatyň musulman padşasy barada akidasyny bilen akmy diýsen men nesihat etýärne. Ýa o nesihatdan. Şunuňmy? Şoňa İmam Şafii rahimahullah bir näme diýär? Sana nesihat berjek köpçülükde söwüp berjek, aljakmy diýär, aljak galy. Näme nesihaty galan akmy diýende de köpçülükde berilen nesihaty men näme masgaralamak saýanny. Şunuňmy? Nesihat köpçülükde berilen ak diýär, nesihat yekeçäk gelýär diýär. Şoň şu näme kimde kim musulman padşasynyň ýalňyşyny görse, ejizlerini görse, näme etmeli? İki çäk galyp nesihat bermeli, emma köpçülükde näme etmeli? Raýatlaň ýüregini bulamallar. Näme aýbyny aýdyp, kemligini aýdyp, bu zatlar aýdyp berden soňunda näme raýat bilen näme baş tutanlaryň arasynda näme ýigrenç dörýär, şeýdibem huruç dörýär. Huruç gelýär, tekfir gelýär, ganyna kuşluk gelýär, ýurda fesat gelýär. Ene şu näme ehli sünnet we cemaatyň akidesi biziň hem akidamyz. Düşündiňmi? Tayyip, enne musulmanyň padşasy kafir bolsa, enne te kafira geçmeli. Ýere ýanky musulman. Näme musulmanyň padşasy näme diýdik? İki görnüş. Ya musulman bolmaly ya kafir bolmaly. Dogry dämi? Musulmanam iki görnüş. Ya takwa musulman padşa ya da fasik musulman padşa. Fasik näme? Fasik zalim, ýani zulüm etýär, günah etýär. Ýöre diýdik şol etýän zulmy we näme etýän günahleri dinden çykmagyna sebäp bolanok diýdik. Däm etmeli, boyun bolmaly. Günah uýran zadyndan näme etmeli? Boyun bolmaýar. Araq için diýdi içmeýär. Karşısına çıkıyas mı? Çıkmayas. Evet, o dinden çıkana. Emma şun etyen günahları dinden çıkardı. Şunun mu? Musulmanlığına galya mı? Musulmanlığına galana. Şunun mu? Etyen günahları nâmetti dinden çıkardı. Nâmetti doğru Allah'ın hükmünü ayırdı da depeledi.
Allah'ın hükmü diyenlerim näme raýatynyň ýurduna iň jenayetkarly adam sahip başlady. Emr maruf etmekli gadagan etdi. Erwetten gaýtarmakly gadagan etdi. Arak haram, zina haram diýen gurrunlary näme siyasata garşy gitmeklik etdi. Düşündiňmi? Zinany, aragy, müşrikçiligi gorap başlady. Näme? Dinden çykdy. Düşündiňmi? Bul özüne musulman diýenem bolsa, la ilaha illallah diýenem bolsa, kafir, murtad. Ne garşysyna çıkmalal. Raýat eser etmeli bolýar. Şonu ayıranlaryna, turanlaryna az itki bilen raýat şonu aýyryp biljek bolsa, näme diýär ulamalar? Her oturan günler üçin günah ýazylýar şonu aýyrmanlar üçin. Raýat var. Turanlaryna az itki bilen şonu aýyryp ýerine musulman paça getirip bilýärler. Ýöne ay borlay dip gezip ýörler. Her geden günlerine, sagatlaryna, minitlerine, sekundlaryna günah. Şunu. Emma gördüler, baktılar, näme edil şuwat turaýanlaryna aýyryp biljekler. Näme etmeli? Şu meselen taşlamalymy? Ýok, taşlamalylar. Olary eýem näme şonu aýyrar derejede güç toplamak näme wajib diýeler. Şunuňmy? Bu asyl musulman bolan padşahymyň näme hökmü qada kanuny. Ekenjisi kim diýdik? Kafir diýdik. Kafir aslan biz kafir näme padşah saýamyda. Şunuňmy? Elimizde gözümüzde näme okumudan bolsa atýas. Şunuňmy? Garşysyna çıkmalylar, ýanka seretýär. Peýda diýany ölçüýär. Şunuňmy? Peýda diýany ölçüýär. Şu wagt turup aýyrmakda peýda wasaýdykmy gön turýas, aýyrýas, bir güne meglenmeýär. Emma şu wagt turmaklykda näme ütköşük bir peýda ýok diýip saýdykmy, tä peýdamy ziýanyň artyk gününe gelýän şänem etmeli bolýar, taýinlanmaly bolýar. Bu taýinlanmaklygam wajib oglanlar. Şoňa näme dogry düşünüň. Käbir näme etýär, şo ejizligi kabul etýär. Ýok. Şu wagt musulmanyň padşahy kafir bolup otur, dogry dämi? Aýyrmana da men ýagdaýym ýok. Men şu ejizligi kabul edip oturmalymy? Ýok, şu ejizligi kabul edip oturmaklyk saňa haram. Sen günahkar bolýan. Näme etmeli? Şo güýje getirjek hala yetmeklik saňa wajib bolýar. Eýem şoraýatdaky musulmanyň barsy näme yerli ýerden şory aýyrjak derejä näme yetýän çalar barsy ellerine güýçlerine nämeler bolsa gaýgyrman şo derejä yetip gönü padşahyny aýyrmaklyk şolara näme farz bolýar. Şonu etmeseler, şonu taşlasalar näme bolýar? Günah gadanýar şoraýat. Bilýäni näme günah gadanýar. Düşünükdilermi? Şoň üçin elhamdülillah biziň akidamyzda näme hiç ýydak oglanlar gümürtük zat ýok. Şunuňmy? Belki käbirleri pikir etýär, şuňaly asly gelenne rowşanlygy näil düşündirýär. Şunuňmy? Ya ebeden biz näme geläýsin? Padşah boyun bolmak mesele bolsun, başga mesele bolsun. Kim biz? Ehli sünnet we cemaatdami? Ehli sünnet we cemaada görä biz näme akidamyzdy düşündirýär. Şu akidamyzdy düşündiremiz. Bir de tekfir diýsinler, kıyamatda öldür jogap berirler. Murji'e diýsinler, olaram näme kıyamatda öldüri näme jogap berirler. Şu Şeyh Salih näme diýär? Allah'ın ve Resulünün kafir diýende kafir diýär, murji'eler halamasa da diýär. Şunuňmy? Ve Allah'ın ve Resulünün kafir diýmediğine de kafir diýemezler, hawarişler halamasa da diýär. Şunuňmy? Şoň üçin hawarişler halamasa da şu wagt halana hawarişler, şu Saudiýanyň prezidentine biz kafir diýemezler. Bizi halanaklar, murji'e diýerler bize. Şunuňmy? Halamasynlar. Biz öz akidamyzda gulluk etýär. Näme? Musulman diýär. Emma käbir ýurtlaryň prezidentine biz kafir diýär. Ha? Onam murji'eler halana. Halamasyn. Halamasa da biz näme diýär? Kafir diýär. Allah'ın we Resulünün kafir diýenne her bir musulmana kafir diýmek wajib. Allah'ın we Resulünün musulman diýenne her bir musulmanyň näme? Şoňa musulman diýmekligi wajib. Sen kafir sözi, musulman sözi. Bir milletin sözümü ya dinin sözü. Dinin sözü bolsa, dinin sözüne ulamalar näme diýär? Dinin sözünün öz wasflary var diýär. Düşündiňmi? Näme alfaz-ı şer' laha ahkamun we awsaf diýär. Şeriatda gelen sözleň öz hökmü we wasfy var. Şeriatda küfür sözü geldi, şeriatda iman sözü geldi. Şeriatda näme? Musulman sözü geldi, şeriatda kafir sözü geldi. Musulman sözüne vasfetine, şu vasflar kimde tapıldı? Şu musulman idi. Şoň üçin biz näme etýär? Bir adamda musulman adamyň vasfy tapyldy, musulman diýär. Ve kafir diýdi, we kafirňa vasfyny aýtdy. Inne bir adamda şu dinin kafir diýen adamyň vasfy tapyldy. Biz şoňa näme diýär? Kafir diýär. Bu sözleri biz özümizçe vasf goýmakly, bu sözleri özümizçe
derin emeklige bizim hakkımız yok. Din näme vasf koydu? Şo vasf tapıllymy muslim diýär. Din kafira näme vasf koydu? Şo vasf tapıllymy biz näme kafir diýär. We inşallah bu kitapda gutoramyz soň näme hukm bi gayri ma anzalallah. Allah'ın hükmü bilen hükümlenmeyen padşahlar bilen biz nähil gatnaşmaly. Akidamyz näme? Şunu kafirmi, musulmanmy? Nähilek suratda musulman padşah Allah'ın hükmü bilen hükümlenmedse kafir bolýar. Nähil suratda kafir bolan onam inşallah aýratyn ödüni näme bir ders edip geçeriz. Wallahu taala a'la ve a'lam. Vesselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.